Geçir geçir geçir. Bolýa bolýa. O öňüňize düşüreýinmi telewizor? Ýok how. Edara telewizoryny size düşürmäýinmi? Ýok bol aňy ýok. Gürläp ber meni diýis. Ha bor bor özüň gizlin. Ýoldaşlar ne çar çukur daýyňyz bar. Gyran degen çukur. Anasy bile 850. Ola pensiýa çykan daýylaryňyz bolan bolsun. Menem pensiýa çykaýan orunbasar bolan bolman. Men orunbasaryň özi. Ýok, menden başlyk bolan gelir-ow. Biziňki kyn orunbasardan. Başlyk diýýär, ony beýt, muny beýt. Hezil gidiberýär. Ha bize tabşyrýar. Wah, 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 eý. Galyň gelmezmi-ow? Pensiýa çykjagam bolsaň gyran degen itiň gününi görmeli. O başlyk diýen meýdem ýerinde barmy, ýokmy, haçan barsaň tapjak gumanyň ýok. Onsoň, onsoň barýan, gaýtýan, barýan, gaýtýan, on ýedinji gezek geläýdim öýtýän şu gün. Haçan barsam, ýo, bu näme gyz, gawunçyň garantgasy ýaly bolup. Daýza! Hä? Bärläpsiň-le. Ýitmeýt, özüň däliräpsiň. Işi gaýdan gulagym agyr öýdýän. Hä? Ýo, neme, edara gelipsiň diýýän. Hä, geldim oglum, edarara geldim. Näme üçin geldiň? Ä, näme seň ýüzüňi görmäge gelendir öýtýäň, pensiýa çykmaga geldim. Daýza. Haw. Pensiýa diýip eňiberýäňiz-ä ýöne. Hä. Näçe ýaşadyň? Waý, ana düýn daň bilen 53 ýaşadym, ondan hem göni bärik gaýtdym pensiýa çykaýyn diýip. Hawa. Daýza, 53-de pensiýa çykarylan-a. Weý, daş etsin, onda nirä çykarýaňyz? Şu kabinetden daşyna çykarýas, fşt, paşol diýip. Goý, goý, kabinetdenem kän çykdym indi, pensiýa çykjak. Daýza, ýürege düşme, kelläni agyrtma. Hä? 53-de pensiýa bolan-ak, çykarylan-ak, 63-de çykarylýar, ýene on ýylyň gene bar. A ýaz 63 diýdi şo-da, kakaň käýäp durmy gyran degen. Ýaz. Daýza, meň ýazarymyň haýry ýog-ow. Hä. Oňa başlyk gol çekmeli. Wiý, sen başlyk dämi ýa? Men orunbasary. Jan oglum, bir zatjygyny basyp dur, soň bor. Ýaz 63 diýdi. Ýok-ow! Daýza, Hä. sen çykarman bolmaýar. Hawa, bolmaýar. Başlyk ýokka bar-a, Hawa. etraba gitdi. Şeýlemi? Men saňa öwredeýin. Öwret oglum, öwret. Daýza, başlyk näçe ýaşadyň diýse, Hawa. 53 ýaşasyn diýme. Näçe diýeýin? 63 ýaşa gijik gidipdirin, ýadyma düşmändir diý, bormy? Bor diýerin, ony aýdaryn oglum. Onuň çaga sany näçe? Waý, iki teleşke çägäm bar, başlyga gerek bolsa bererin ony. Çäge däl-ow, çaga şular ýakan-a. Hä, olar ýatjakmy? Sanaýyn, ýadyma düşenok. Aňyrky meýdä biri. O soňky meýdem bar. O gelip gidýän garandegenem bar. Onsoň ola gatnaýan ola goňşymyzyňkylar gyz. Daýza, goňşyňy goşma, o saňa meňzeýän däldir-ä. Goý oglum, meňzeýär, onuň ýöne familiýasy başga oň. Daýza, öz çagaň näçe? Öz çagaň näçe? Hä, özümiňkä üç oglum, üç. Näçe? Üç diýýän, wah bendäň gulagy agyr eken, üç. Daýza, az bolýa, az! Goý, az bolsa men nädeýin, 53 ýaşdan soň köpelibiljek däl, besdir şol. Daýza, şu il köpelmän senem boş ýatman köpelmeli ekeniň-dä, köpelmeli ekeniň! Häý, nämä gygyrýaň, nämä gygyrýaň? Näme ystanokmy bersin, basaňda zybyrdadyp çykaryp duran. Aý, daýza, az-da-ow! Azam bolsa besdir şo, köpelibiljek däl indi. Daýza, onda başga şeý diý. Üç çagam bar diýme. Näçe diý? On üç sany çagam bar diý. Köp dämi gyz o? Pensiýaň köp bor. Hä, puly haýry bolsa ýigrimçem diýerin, näme diý. Neme daýza? Ha. Bir mal-garadan, goýundan, sygyrdan, düýeden geçse näme bar? Hudaýa şükür, iki sany sygrym bar. Biri gyzyl, birem ala. Irisi tohum-da. Ýaltanman artybyndan çekseň iki bedre süýt berýär goý. Süýdi ýagly özem, hawa. Daýza, başlyk sorasa iki sany sygrym bardy. Bardy. Iki bedre süýt berýärdi. Hawa, hawa, hawa. Sag otyrkam üstüne kepbe gaýtdy. Haçan? Sen diý. Wiý. Ikisem kepbe gaýdyp öldi diý, bormy? Hä, düşündim, düşündim. Mody bege ýetmedi diý, bormy? Bor, bor. Pula haýyr bolsa öldüris oglum ony, öldüris. Onuň nemede ýan ýoldaşyň ýassykdaşyň adamyň barmy? Toba, toba. Soragyň dagy nähili? O ýan gaýdamda çaý içip otyrdy. Onda äriňem öldüreli. O äriň öldür, sygryň öldür, ondan soň pensiýany başyma ýapaýynmy gyýw? Ýok, wremenne gol çekençä-leý. Pula haýyr barmy? Hawa-la. Meýdini ýakaryn, bogup öldürin, baraýyn. Etýän işek. Ýöne bogdum-a diýip bolmaz ony. Daýza, sen başlyga ärim urşa gitdi diý. Hä. Urşda okopdan çykjak bolanda nemes atypdyr diý, bormy? Wah, meýit ýanan. Bor, diýerin oglum, diýerin. Wiý, daýza. Haw. Men senden esasan soramandyryn-a. Wah, sora oglum, pul soramasaň bor. Pul soramak, daýza. Seň huş ýagdaýyň nädiräk? Hä, hurşum-a oglum, şu gün gutardyn, ha, ertir bazara gidip alaryn oglum, ynha. Irden çykjak. Huş däl-ow! Huş, pamytyň näli, pamyt, pamyt. Aý, şonam goňşular toý äkitdi öýtýän oglum, sen ertir geläýsene. Olar şu gün agşam getirerin, ha. Daýza! Haw. Ikimiz repetisiýa etmesek bolmaýar. Waý, edeli oglum, edilýän zat bolsa edeli, pensiýa çykarsaň bor oglum. Şoň üçin men saňa indi aýtmaly zatlary aýtdym. Aýtdyň. Diýmeli zatlary diýdim. Diýdiň. Öwretdim. Sag bol. Indi men gaýtdym. Sag bol, sag aman bol. Orunbasar ýok gitdi. Gowy-da, maňa-da gerek däl, başlyk gerek maňa. Ýok. Ow, men başlykmyşym. Sen täzeden gel. Sen başlyk. Täzeden gel, men başlykmyşym, täzeden gel. Agaý, Ne däli boldumy gyz, ne? On üç diýdi, 63 diýdi, kepbe gaýtdy, meýdiýanan atdy. Agyz bir ulaşyk aýatdy muny. Aý özi biler-le gyz. A, gyýw, gygyryp başlyk bolýan başlyk duran ýerinde uly goh bolup duran. Ana men-ä geldim täzeden. Geldim diýýän. Näme saňa bärik gel diýip gujak açyp oturan barmy? Meýit bärde saňa gujagyňa garaşyp duran barmy? Daýza, ýaman edaly köp görünýäň. Seň aýak yzyň bolup dur ýöne edaranyň territoriýasy. Näme bolýar? Näme üçin köp gatnaýaň? Näme üçin gelýäň? Agaý bu meýde ýaňy aýtdym dagy. Bilýän dälsiň oşony. Pensiýa çykjak näme bi ýaşdan soň äre çykar öýtýäňmi? Daýza, Ýaşrak görünýäň, pensiýa ir bolaýmasyn? Ýok oglum, wagty şu wagt. Çykaryber artyk. Ýaş görünýäň diýýän. Waý, men nädeýin, durmuşym gowy-da. Näçe ýaşadyň? Waý, ynha, düýn daň bilen 13 ýaşadym, ondan hem göni bärik gaýtdym, pensiýa çykaýyn diýip. Begenjime, ýaňy özüm öwretdim. Dur, dur, dur! Näçe? 13 diýen. Dur, näçe? 13-le meýit! Gör bilmediň göz çyksyn, patylap öz öňüne gaçsyn, onam görmän basyp taýyp ýykylyp maňlaýyny ýardyryp, ýüregem dört ýerinden çat açyp, on iki çegesem aýagyna çolaşyp, on iki süňňi pytrak edip, on biri tapylsyn, on ikinjisi tapylmasyn, tapylsa-da gyşyk bitsin, göreni görgi bolsun, bereni bergi bolsun, meý, meý. Bole, bole, bole. Diýme, diýme, He. diýme, diýme. Sähel ýaşygymsyň lakatjak bolup dur. Bor, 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 düzederis, düzederis, düzederis. Alyp çykarys, alyp çykarys. Neme, bir ýaşyň düzederis. Neme, bir çaga sanyň näçeräk? Köp däl, 63 sany han-ha. Näçe? 63 diýýän. Daýza. Hä. Özüň bir näme iş edeniňi bilýäňmi? Ýok, näme edenmişim? Bilýäňmi sen näme iş edipsiň? Näme bolupdyr gyz, odally gyz? Gaty erbet köpelepsiň! Weý. A men nädeýin, Hudaýjan beriberdi, beriberdi, alyberdi, artyby näme, yzyna ugradaýyn men ony. Daýza, näme, bi durmuşa çykyp başga iş etmediňmi? A gyz, ony işem hasap edenok. Näme bi obaňyzda syra ýalmadymy ýa gündiz bolmadymy näme boldy saňa? Waý güldürme. Gündiz-ä gaýtym ekiz ekizden boldy. Daýza! Ýaman köp-ow! A köp bolsa öldüreýinmi gyran degen bar-da şolar indi. Daýza bilýäňmi 63 sany näçe bolýar? Hä näçe? Iki klasyň okuwçysy bar, iki klas. Wah, muň alada edip beren zadyny. Mugallymlar aýlyk alýar, okasyn otursyn, başga işi barmy olaň? Ýok-ow, iki awtobus çaga, iki awtobus çaga bar, iki awtobus. Şofýorlara-da bäş manat pul bor, gatnasyn ýörsün iki ýana. Bolýa, bolýa, daýza, bolýa, bolýa, eý, öldürdiň. Şeýdi, şeýdi. Bolýa, bi mal-gazdan, düýeden, sygyrdan, goýundan, geçiden nämäň bar-ow? Ana, derdimi gozgadyň. Näme boldy? Iki sanyjak sygrym bardy, ikisem bir günde urşa gidip wepat boldy. Sygryň urşa gidermi-ow? Hawa, o gyzyl sygrymdan üç jür çatam geldi, ok degipdir. Näme satandyr? Meýit ýansyn. Eýleki ala sygrymam bukudan çykybilmändir. Daýza, buky diýme, akapdy, akopdy, akopdy. Ana şo bukulyp atylýan çukurdan çykybilmän ölüpdir. Waý dogan diýip gapdalyna ýykyldy. Borlaý, janyň sag bolsa, sygyr tapdyrar, mal-gara tapdyrar. Şeý diý oglum. Bi adamyň ýanyna şuň. Äriň barmy? Waý beterinden beterini soraýar eý. Oňa näme boldy? Sagyp otyrkam üstüne kepbe gaýdyp öldi. Haý bende süýtdülle. Daýza! Şu ýaltanman artybyndan çekeýin Daýza! bedre süýt berýärdi. Daýza! Bende motiwim ýetişmedi şo gidişine gitdi gyýw. Daýza! Işini gördüň eňňe etdiň o ýaşulyny. Men däl ony obaň heleýleri eňňer etdi. Näme bolupdyr? O şähere toýa gitsem gelýänçäm kepbeden kellesini çykaryp jülledip sagyp oturypdyrlar. Indi ýaşlykdasyň ýalanlaşyň ýok adamyň ýokmy? Ýok-da şeýdip ýeke galdym näçe töleseň töläber indi. Daýza, bilýäňmi näme bolupdyr? Näme bolupdyr? Sen 98 bolupsyň. Waý şony töleseň razy gatnatma. Ýok-ow! Kelläňde iki sany düwme şarik gaçypdyr. Agaý diňe bagçykly maly nirä gaçdyka? Şundan gidýäň. Hawa. Eziz işanyňy tapýaň. Onsoň? Ýüz bolup ondan gel, bormy? Waý onda barmy ol? Bar. Waý bolsa-da işleýän däldir-le gyran Hoş. Men alaýyn bunu.